Düýne ile kanday gana baykuş. Alar bul düýne üçin atandaşyp, al üçin soguşup, andan tinçlik jana bakyt izleşet. Birok alar bul düýnedegi eň çoň katylgan baylyktan kabarsyz kalyşdy. Paýgambar sallallahu aleyhi we sellem mындай degen: Eger adamlar altyn menen kümüşdi baylyk kılıp jiýnasa, siler bul sözlerdi baylyk kılıp jiýnagıla. O Allah, men senden dindegi bekemlikdi jana toora joldogu çeçkindilikdi suraýym. Men senden ırayımıňa sebep bolúçu jana keçirimingdi alyp kelüçü işlerdi suraýym. Nematlaryňa şükür kılınu jana saga körküm ibadat kılınu suraýym. Men senden taza jürekdi jana çynçyl tildi suraýym. Men sen bilgen jakşylyklardy suraýym. Sen bilgen jamandyklardan senin korgoňdy tileýim. Jana sen bilgen kemçiliklerim üçin senden keçirim suraýym. Çyndygynda sen gaýyplardy eň jakşy bilýüçsüň. Bul duwa düýnedegi çynygy bagly baylyk.